erkeklik modadan gaçşar diýärmiň? Erkeklik diýen zat gaçşar modadan. Şondan elhir sady görüpmi jahan? Erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň janyny gynap alarmy şajal. Erkek diýmek mertlik, derece, buýsanç, töwekküllik, gayrat hem lewedlilik, özüňi dograndan özüň öňüne ýallaklamadlyk, hemegilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güç hem parasat, hem agraslyk, hem adadyk dälilik, Leninlik, Pushkinlik, magtamgululuk, hem Yesenin, hemem Hayyam ýalylyk. Ol altygarlylyk, Kerbabayevlik, Sahjepbarlyk hem Malla agalyk, diýmek goja ýaşda däli juwanlyk, hem şol ýaşda päk nereste çagalyk. Erkeklik syganok, belli bir kada, ne galiba sygyar, ne de bir moda. Heme şahannadıl, hem asılzada, heme çılşırımlı, heme minsada, bir ganat yerde, bir hovada, eylesi, beylesi, ölçüglü bolsa, erkek bormuda adı. Erkeklik diýen zat, odal ahirda, gıybata, galplyga, ulaşmasızlyk, erkeğin erkeğe, ananan saran, erkek däller bilen paylaşmasızlyk. Erkeklik, gaýgysyz atabaýewlik, batyrawlyk, ene kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik, hem erkeğe bät edişýäne ýallyk. Erkeklik diýen zat çiň däl, mertebe, erkeklik diýmeklik, erklilik diýmek ol diňe bir göbegeneň däl, ataň elini toglanan göbek. Erkeklik iýilgünden yeke çykmadlyk, erkeklik şairtdan gorkmadak mertlik, yeňlen halipadan yeňen şagirde diýip автограф ýazýan ägirtlik. Erkeklik üzümlüň hoşaty kimin, bir mazmunly dürli, renkliligimiz, ol biziň şuňky lewizliligimiz, hem lewizle ertir gerekliligimiz. Lewizside bolsa, iň bolmanyna, öňküden adadyk, lewizli etmek, düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde de inanman gitmek. Erkeklik diýen zat, erkek hakyna artyk geplemezlik, gepi sowmazlyk, bu barada diňe bir goşky ýazmak, ýa başaryp bilseň, onam ýazmazlyk.